Salam arkadaşlar, hemen de YouTube sayfamda hoş gördük. Bu men barmak kasap kata dilini öğreten Sarıhan. Videomuzun bu sanına biz HSK bira değişli olan 10 tane taze sözler hakkında öğreniriz. Bugünkü öğrenecek ilkinci sözümüz ol "Huy" deyip okulanır. İyinden aytalan "Huy". Huy. Bu söz Türkmençe başarmak ya da bir razi edip bilmek diye manaları anlatır. İlk bilen sözümleri okuyaz. Çinga modu 你会说汉语吗？你会说汉语吗？ Sen Xitaycha geplep bilersinmi diyen manini anlatandır. İnnik sözlem okuyaz. Çinga modu 他不会写汉字。他不会写汉字。Ol hieroglifi yazıp bilenok diyen manini anlatandır. Hieroglifin yazış eğridirliğine ünsörüp seredin. Bu öğren hieroglifleriniz, yani bu öğren sözünüz ol 火车站 deyip okulanır. İyimden aytalan 火车站 火车站 ol vokzal ya da otlu durulası diye manileri anlatır. Sözlemler okuyaz. Çinga modu 我们坐出租车去火车站。我们坐出租车去火车站. Biz taksam minip vokzala gittik diyen manini anlayandır. İnnik sözlem okuyaz. Çinga modu 哪路公交车到火车站？哪路公交车到火车站? Näçelik avtobus vokzala gidýär diýen manini anlaýandyr. Hierogliflaryň ýazylyşy ýerdirligine ünsörüp seredýär. Bu ören hieroglifiňiz, ýani bu ören sözüňiz bolsa ji diýip okulandyr. Ýerinden aýtalan ji ji. Ol iki san manysy bar. Biri näçe diýen manini anlaýar, ýene bir bolsa ol bir näçe, ýani bir näçe diýip ulanylany ol agdalýan zadyň muktary 10-dan aşakda, ýani 10-dan az bolmaly. Sözlemleri okuyaz. Çinga modu 你女儿几岁了？你女儿几岁了？ Senin gyzyň näçe ýaşynda diýen manini anlaýandyr. Sözlem okuyaz. Ýerinden aýtalan Çinga modu 你有几个汉语老师？你有几个汉语老师? Senin näçe tane Xitay dili muallimyň bar diýen manini anlaýandyr. Bu sözlem okuyaz. Ýerinden aýtalan Çinga modu 他昨天买了几本书。他昨天买了几本书. Ol dün bir näçe kitap satyn aldy diýen manini anlaýar. Şu ýerde ünsörýän bolsaňyz, şu ýerdäki aslynda ol ji diýip okulmaly. Ýöne şu hieroglifiň soňuny üçünçi tonnaky hieroglif gelenligi üçin şu hieroglifiň tony ikinci tona üýtgeýär. Ol ji diýip okulýar. Ji ben. Ji ben. Hieroglifiň ýazyşy ýerdirligine seredýär. Ol näme bolsa aňsadyrakdyr ýazmasy. Bu ören hieroglifiňiz ol ja diýip okulandyr. Ýerinden aýtalan ja ja.
ol iki manisi var. Ol birinci manisi maşgala demek, ikinci manisi bolsa öý demegi aňlaýar. Sözlemleri okuyas. Çingem odu. 你家有几口人？你家有几口人？Senin maşgalanda näçe adam bar? Senin maşgalanda näçe sany adam bar diýen manyny aňlaýar. 我家有3口人。我家有3口人。Bizim maşgalamyzda 3 tane adam bar diýen manyny aňlaýar. Bu gören sözlerimiz bolsa ol şeýle okuylar, izinden aýtalan. Çingem odu. 你哥哥现在在家吗？你哥哥现在在家吗？Senin ağaň şu wagt öýdemi diýmegi aňlaýar. Hieroglifyň ýazaş ýerlerine inserip seredýär. Bu gören hieroglifyňyz, ýani bu gören sözüňiz bolsa ol jiao diýip okulýanlar. Izinden aýtalan. Jiao. Jiao. Ol atlandyrmak diýen manyny aňlaýar. Ol sözlemde işlik bolup gelýär. Sözlem okuyas. Çingem odu. 你叫什么名字？你叫什么名字？Senin adyň näme? Ýa bolmasy-da seni nähili atlandyrýarlar diýen manyny aňlaýar. 我叫姚明。我叫姚明。Bu ýerdäki Ýawming ol biriniň adydyr. Ýani meniň adym Ýawming diýip şu sözlemi terjime edilýär. Bu hieroglifyň ýazyş ýerlerine inserip serediň. Bu gören hieroglifleriňiz, ýani bu gören sözüňiz 今天diýip okulýanlar, izinden aýtalan. 今天 今天bugün ýa-da şugun diýen manylary aňlaýar. Sözlem okuyas. Çingem odu. 今天星期几？今天星期几？ Bugün hepdäniň haýsy güni diýmegi aňlaýar. 今天去学校吗？今天去学校吗？Bu sözlemiň türkmençe terjimesi şugun mektebe gidýärsiňmi diýen manyny aňlaýandyr. Hieroglifleriň ýazyş ýerlerine inserip serediň. Bu gören sözüňiz ol jiao. Jiao diýip okulýandyr, izinden aýtalan. Jiao. Ol 9 diýme aňlaýar, ýani 9 san. Sözlem okuyas. Çingem odu. 他每天9点起床。他每天9点起床。Ol her gün saat 9-da turýar diýen manyny aňlaýar. Hieroglifyň ýazyş ýerlerine inserip serediň. Bu gören hieroglifyňyz, bu gören sözüňiz kai diýip okulýandyr, izinden aýtalan. Kai. Kai. Ol sürmek diýen manyny aňlaýar. Meselem, 你会开车吗？你会开车吗？ Sen olo sürüp bilersiňmi diýen manyny aňlaýar. 我不会开车。我不会开车。Bu sözlem bolsa men olo sürüp bilemek diýen manyny aňlaýar. Mundan daşary kai diýip okulýan hieroglifyň başga manysy da bar. Ol bir zady nämedir bolsa bir zady açmak diýen manyny aňlaýandyr. Meselem gapyny açmak. Kai men. Kai men. Hieroglifyň ýazyş ýerlerine inserip serediň.
Bu variant sözüňiz ol kan diýip okulýandyr. Ýerinden aýtalan kan. Onun iki manysy bar. Birinji manysy görmek, ýa bolmasa tomaşa etmek. İkinci manysy bolsa ol okumak diýmegi aňladýar. Sözlemleri okaýas, ýerinden aýtalan Jinga wadu. 我想去看电影。我想去看电影. Bu sözlem türkmençe men kino görmäge gidesim gelýär diýen manyny aňladýandyr. 他喜欢看历史书。他喜欢看历史书. Ol tarihi kitaby okumagy halaýar diýen manyny aňladýar. Hieroglifyň ýazyş edelerine ensar seredin. Bugünkü öwrenjek iň soňky sözümüz ol kanjen diýip okulýandyr. Ýerinden aýtalan kanjen. Ol görmek diýen manyny aňladýar. Ýani birine gawat gelip görmek diýen manyny aňladýar. Sözleme okaýas. Jinga wadu. 我在长城上看见很多人。我在长城上看见很多人. Men beýik Hytaý diýwaryna ören köp adam gördüm diýen manyny aňladýar. Indiki sözlem. 你看见李老师了吗？你看见李老师了吗？ Bu sözlerni tercüme etsek ol sen Li muallimy gördüňmi diýen manyny aňlatýandyr. Hieroglifyň ýazyşy edelerine önsör seredin. Bugünkü öwrenjek HSK bir degişli bolan hieroglifler şulardan ibaret. Eger-de şu türlem wideosy azyjy bolsa peýda etsen bolsa, onda YouTube kanalyma awza bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki sizin her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eger-de Hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesbirleriňe de jogap berer, ýa bolmasa da tesbirleriňe de like boljak videolar düşürip size getirer. Onu näme? Inniki videomyzda görüşençek hoş, sag olun.